İhmallar şu oturallamızın hemmemizden kiçicik kak bäbe gammolluk yörjen emedekledigen mektebe geldik. Ondan talip bolluk, öýlenlik, aýdymçy bolluk, şahir bolluk, artist bolluk. Ine şu yörjen bolandan soň iki tane çağaň arasynda bolýan wakany oýnap bereli. Ardyp bilen okşy. Neme? Bä ýüregim ýaýlyp baýýar. Gelecek diýdi mi gelmeli o can o ýüregim ýaýlyp baýýar söýgü kynada o. Hoca aýt. Ha. Oy, nire geçip barýan? Hocaya geçdiň okmy? Yok. Hoca ýebistidim sana. Ha, men hocaya geçdiň galydım. Yok. Hoca neme sen gurrun etýärler bir hil gaýdylar. Näme? Hoca ardyp bilen okdy. Yalan. Yok, ardyp bilen okdy. Yalan. Näme yalan? Yan gaýdýanyň yalan. Ona hil yan kaýtýanym. Diýip bilmeýädiýanyň. Şonu ordyýdyrjak bolup görýän hanım enem. Hoca bu sen eknek ýamyşyň diýip bolýan şonu eknekinde sürgen zadyň ady näme şoň? Kombayn. Ýokla bir hil tırr edip sürgen. Ha, keýste. Keýsdälle bir ullukan owadan içinde telewizor emma sowady jamma. Näme şoň ady? Awa näme şu? Dilimi uzunlaý. Tırr. Awa. Traktor. Awa aýda inni tutmuyordun aýtdyň aý. Onun bu eknekinde nämeler ekýän şoň? Ha, buğday, şaly, mekkejegön. Yeneden. Mekkejegön, şaly, buğday. Şu ekilýän zatlardan ine. Ekin ne? Ekin. Awa. Ana gawun niýe oturan? Ma taýda dowran gawun niýe oturan? Ýok gawun amma yeneden ba. Ýöne şu ekinden günne öýe baramyzda ýyljadyk çöregi ýet, ejemidi pişirýär, öýdem çykarypdan başlaýar. Näme şol? Çelpek. Yo çelpek däl, gowda. Çapadı. Yo çapadam da. Nan. Yo nan. Nan ya nan. Nan. Awa. Nan ýöne şoň başga ady bar da çykarypdan başlaýar. Çapadı. Yok. K. Hay dilimi uzunu da öýdüň aýtdyň aý. Şu bir hil men sana ır harpyny öwretjek bol bir hil öýdüm azygy uradym bir ördegi ýetim gelýär demeň şu. Ay men nädeýin o? Şu men ýa näme ýetim gelýär diýdim men. Ýaşylbaş. Oy, hoja. Ine birden ulalamyzsam. Men sen gownap men sana durmuşa çykaýsam, şu durmuşa çykarlaryny näme gaýýar? Ha, çäşew. Yokla hoja. Naňysly keten. Naňysly owadan. Awa ýaglykly keten, naňysly keten na. Keten egniňe gaýýar hoja. Owadan naňysly den anlamy bejelýär. Ýaglyk. Yo ýaglygam da. Dilimi uzunu da näme şu? Kır. Awa te. Öýdüň aýtdyň aý. Yene bolmapda. Hoja yenedem. Ine birden öýlendiň da sen. Awa. Şonu haýsy bagşylar çagyrjak. Anna oğlunu. Şoň familiýasy näme ýadyma düşenok? Maksat geldik mi şu? Yoklu hoca. Anna uly. Maksat geldik. Anna uly. Awa. Marat. Awa. Dor. Diýip. Şu Anna uly bir gowaýdym ma ýagýa. Awa ýagş diýe. Ýagş gelýär diýe. Gelýär ýagş gelýär diýe. Yo gelýär dälle ýagýa. Awa ýa. Ýagýar. Awa ýagş. Bilýärmi keniň? Ýagş ýa da. Ay. Ýagşyň ýagýan bilýär, ýagys diýmelle. Awa ýagş diýe. Sen şusun ýaly şu ýaşyňla şu görküň bilen, şu zekiniň bilen irdyp bilmeseň bolmaz hoja. Sen şu hadan ördek diýmän, traktor diýmäni, Anna ul Murat Durdyp diýmäni öwrenýän çaň. Takti. Yok. Ötük. Yok. Takti. Anna ul Murat Yok. Anna ul Murat Yine bolmaz. Anna ul Murat Yok. Ersan haýda. Yok. Murat Durdyp. Ana. Murat Durdyp. Ahir billi. Murat Durdyp. Anna ul Murat Durdyp. Sağ ol. Anna olsa sağ ol görýänmi? Görýänmi söýgün güýçün adamlar? Etjem kakymyr diýdir bilmedi. Öýlem suwun Anna ol Murat Durdyp'in döretçilik akşamyny irdiýmeni öwrendim. Anna ol sağ ol.